Gazanılan zähmet üstünlüginde gallaçy kärinçilerin, mehanizatorlaryň, sürüjülerin we buğra degişli beýleki hünärmenleriň birleşen tagalatynyň bardygyny aýratyn bellemeli. Munyň özi sağlaşyk zähmetiň oňyn miwesidir. Milli daýhançylyk däplerini her iki zamanyň ösen tejribesi bilen utgoşly dowam edýän edermen gallaçylar agakinden bol hasyl önürmeň baý tejribesini topladylar. Bu bolsa däneçilikde uly üstünlük gazanmagyň esasy şertlarynyň biri bolup durýar. Yerden, suwdan rejeli peýdalanýan daýhanlar bu boýunça alman gazananlaryny we dünýä tejribesini netijeli özleşdirýärler. Şeýlelikde owa hojalygyna uly sepketler eýlenýär. Munyň özi ösüşleriň berentliklerine tarap bede wadilen anamly gadam urýan ýurdumyň ähli uğurlarda bolşaly gallaçylykda ýeten derejetiniň nusgolukdygyny äşkar edýär. Berent sepkede eýlen gallaçy kärinçiler netijeli zähmet çekmek uğruna döredilýän mümkinçilikler we döwlet tarapyndan berilýän gollaglar üçin hormaty prezidentimize hem de gahrman arkadamyza şuňgur hoşallyklaryny beýan edýärler.